Amerikada Täze sowgatlary we Täze bezegleri 50 göterim arzanlady. Ine şu ýylyny men şu gün 27 dekabrda ýazgy etdim. Eýtem, Täze gelmäke näme üçin arzanlady? Täze esasanam Amerikada 25 dekabr, ýani hristiýanlaryň inanjyna görä İsa peýgamberin doğulan günü Christmas edilýär we şu sowgatlaram esasanam Christmas üçin alınýar. Şonuň üçin 25 dekabrda geçenden soňra bu zatlar arzanlyk başlaýar. Öňe belleşme diýäli Täze bilen Christmas iki başga zat. Christmas hristiýanlaryň dini bayramy, Täze bolsa ähli adamlaryň, ýani kalendary şu şekilde bilen ähli adamlaryň Täze ýylynyň ilkinji güni. İkisi birbirinden başka zat.